Gepli aradatlyk radioda efirde tedilen Sultan Atçylova gepleşiklerine dowam etdirýär. Noýabr aýynyň aýak bolup barýandygyna seretmezden Türkmenistanyň edara-kärhanalarynyň işgärlerniň Pagta meýdanlarynda mejbury Pagta ýygymyna çekilýändigi aýdylýar. Öz adynyň efirde tutulmazlygyny soran ruhabatly mugallymlar Adynyň aýtmana görä awgust aýynyň aýagyndan bäri mugallymlary her diňçüni Pagta ýygymyna gatnaşmaga mejbur edýärler. Diňçüniň 60 kilogram Pagtany ýygyp Pagta harmanyna tawşyrandyň barada kepilnama getirip mektep direktoryna bermeli. Mugallymlaryň iş ýükleri odalam ýeterlik. Mektepden soňra hem okuwçylaryň depderlerini barlamaly, erteki güne plan düzmeli. Din çalma wagtyň hem galmaýar. Masalanyň hem hysyrdysy-da masalalara ýeterlik bolan üçin burun berilen dinç güni hem Pagta ýygymyna uğradylsaň, bu juda agyr düşär diýip ol dowam edýär. Pagta ýygymyna gidip bilmejek zenanyň mugallymlar öz ornuna adam tutup, oňa pul töläp Pagta ýygymyna uğradýarlar. Obalarda ýyşde oturan erkek oglanlarym, ýaşgylarym bu teklibiňi begenip kabul edýärler. Ýöne bu ulalaşy üçin olara hak tölemeli. Olar hem seniň beren puluňy alýarlar, hem de Pagta meýdanlarynda ýygan Pagta üçin kärendeçilerden hak alýarlar. Şeýle gepleşigiň narhy bolsa her hepde üçin 10 manat diýip, hepde çykdaýjy edýän 10 manatlarynyň masalanyň agymdan kesilip berilmeginiň özlerine juda ýokuş diýenden ol aýdýar. Bu çykdaýjyny ýeňilleşdirmek üçin aýda 20 manat mektep direktoryna bersen, mektep direktory senden Pagta meýdanyna gitmegiňi talap edýän duranok. Direktoryň özü mugallymlaryň ýygman Pagtasyny ýygyldy edip has ýokarrak maglumat berýär diýip, ol islendik ýerde ýolbaşçylar tarapyndan işgärlerniň jüýsine el urulýandygyny aýdýar. Emma biz işgärler alassyz bu ýagdaýlar barada dymmaly bolýar. İş ornuň bilen hoşlaşmak islemeseň, onda sesiň çykarman bu edilýän beýdedünçiliklere boyun bolmaly diýip, ol bu narhlaryň hem ol ýyldan ol ýyla artýandygyny hem sözüne goşýar. Ahly vilayatynda Pagta meýdanlaryna mejbur uğradylan ýygymçylaryň ýene bir näçesiniň esgerler bolup durýandygy barada hem maglumatlar bar. Aşgabatyň we onuň eteklerindäki harby bölümleriň esgerlerini hem her ýylda boluşýar, şuwlar hem Pagta meýdanlarynda görmek bolýar. Esgerleriň harby tälimi öwrenmekleriň deregine olary her ýyl hem mejbur Pagta ýygymyna uğradýarlar. Esgerlere hem her unda 60 kilogram Pagta ýygyma görkezme berilýär. Şol görkezmeni ýerine ýetirip bilmedik esgerlere afserler tarapyndan ýowuz daralýandygy hem aýdylýar. Esgerler başyny galdyrman uzaklygyny Pagta ýygyp öz boşnamalaryny ýerine ýetirmäge çalyşýarlar. Ýöne ýygylyp harmana tawşyrylan Pagtanyň pulunyň esgerlere berilmeýändigi hem aýdylýar. Bu ýerde hem afserler edenetdilik edip kärendeçi bilen özleri hasaplaşýarlar. Esgerleriň eline pul düşenok. Onda da olar Pagta ýygymyndan boyun gaçyryp bilmäge beýlede dursun. Özleriniň talaba laýyk maharlandyrylmaýandyklary barada hem dil ýaryp bilen oklar.